Ikide iki rakam bar. Biregi asyl, biregi bedel diýen ýaly. Hawa dostlar wideo ahyryn ozalyndan ahyra çenli görüň. Hökman ahyrda näme boljak bizler öz elimiz bilen gurşajak bolýas-da o sebäpden. Essalamu aleýkum eziz dostlar. Bu gün jeňňelden sizlere bu miweden ýygyp muny murapbasyny gurşaýarys. Jeňňelde iki rakam bar. Bir rakamy bu şekilde, muň içinde misal suw ýanak bolýar. Biregi bar, şunda jemliýos. Bu bar. Biraz gyzylja bolýar. Mundan sizlere murapba gurşýas. Gyzyllardan köp, ýani gyzyldan, gara gyzyldan iki, iki rakam bar. Biregi asyl, biregi bedel diýen ýaly. Gara Bunlardan köp tapylýar, amma mundan az. Az tapylan üçin şunda jemledik. Şunda bişireris. Murapbasyny bişireris. Sag boluň dostlar. Hawa dostlar, şu wagtda blueberry toplaýarys. Blueberry bu şekilde blueberry jemliyoruz. Bunu bişireris. Bunu bunda şu dikde bişireris. Bunu şöyle temizläli. Hawa dostlar, jeňňelde ýatyp indi öýe geldik. Öýde gelýäs muny biraz e, ýapraklaryndan aýyrýarys. Biraz çöpleri bar. Olaryny aýryp e, bu degiň içine salyp, munda murapbasyny gurşaýarys. Nä rakam boljak murapbasy? Hiç pikirim ýok, bir pikirim ýok dogry. Iň ozal gurşap oturanym umyt etýän internetlerden görüp öwrendim. Biram gurşalýan düzgünlerini görüp umyt etýän ki ýagşy bir düzgün edip gurşan diýip köşiş ederin inşallah ahyretçe wideonyň ahyryna çenli görüň hem wideoa laýk beriň hem-de nazaryňyzy eger düşünje pikirleriňizi kommentde bildiriň. O dostlar bir ýerde wideolary sardyrýan, biraz wideolary sardyrmasam köp boljak. Ondan wideolar biraz titiz boljakdyr. Hawa dostlar el bilen e, pakize e, edip halas edebilmedim. Ondan soň muny e, ketde bir gazan bardy, gazanyň içine taýladym. Bu gazanyň içine taýladym. Bir kynçylygy bar. E, hem çöpleri ýokary çykýar, hem özem ýokary çykýar. Ýarpysy aşakda galýar, ýarpysy ýokary çykýar. Onuň üçin temiz etmek e, biraz muňa taýlaýan şu wagtda. Ýa eli bilen e, halas edebilmedim. Soň bu şekilde etdim. Bu şekilde elim bilen alýan. Bu şekilde görüp e, temizleýän. Päkize bu şekilde päkize etýän. Köp päkize boljak da dogry bir. Bulary muň içine taýlaýan görüp görüp. Näme üçin e, dykka bilen dostlarymyz aýdan bolar da muny gaýnadyp gaýnadyp ondan soň e, Ondan soň mamçyndan ötürjek bolýan. Soň mundan ötürjek. Gaýnadandan soň mundan ötürmesek bolmaýar. Ýenem bir ötürmez, ötürmesek boljakda. Sebäpden munam bir ýerde goýýas. Munary ýene öňküsi ýaly gapatýas. El bilen az-azdan görüp görüp özüp aýyrýan. Dogry bar. Içinde birer närse bolmasyn diýende, näme diýýär bir guş, buş, möjek, töjek bolmasyn. O sebäpden dykgat etmek gerek. Bir närseleri gurşajak bilen köp dykgat etmek gerek. Meritçilik zat diýip dogry bar. Her gança päkidilçilige goýsaňyz, ýani köp ýagşy bolar diýip pikir etýän. Onuň üçin men elimden gelişe dykgat etýän. Birakam gara çirenine kiçi-kiçili harap bolanlaryny çykarýan. Şöyle edip gurşýas. Hawa indi gazany gaýnatýan plan görersiňiz wideo. Bu gazany gaýnadarys. Hawa dostlar, muny indi muň içine taýladyk. Muny bir gaýnadarys. Bir gaýnandan soň bolsa muny ýaňadan köp gaýnatmıyoruz. Bir sapar gaýnadarys muny. Gara şireler çykyberdi. Hawa dostlar, gaýnady. Bir gaýnatdyk. Indi muny biraz süzele galyberdi. Muny gara kança bir seýe gaýnaýar. Dogra bar. Gyp-gyzyl. Hawa dostlar, gaýnatdyk. Indi muny ýene bir gazan bar. O gazanyna ötüreli, galybirden şekilli. Muny süzeli, süýt şekilli. Biraz haraplary hmm, galar ýanak. Çöpleri, närseleri galar ýanak. Aşagynam gazan bar dostlar. Warhata bolma. Ýene bagçaya giden ýok dogry bir. Kança bir gyzyl. Reň. Hyna guýsaň elleriňe munda gördüňiz dämi? Ho. Bulary biraz şöyle ýumşaltdyraly. Aşaklaryna gitsin. Şu wagtym aşaklaryň sesini eşidýärsiňiz dämi? Hawa dostlar, e, bul hemmesi aňyra ötmüyor. E, ýani blueberry bir üzüm ýanak, ýani mysaly bir üzüm e, üzüm şekili poşlary galdy. E, muny göterýäs, aşagyny merak etýäs. Aşagynda näme bar? Oh, gara sen. Mana dostlar. Köp suýuk boldy dogry bir. Muny gaýnadarys, sar indi gaýnatmaly muny. Hawa dostlar, e, gördüňiz dämi şu wagtda men biraz suýukrak boldy. E, muň içine bir garaň. Muň içine şeker atjak. E, bu şekeri bir piýala doldurmadym, ama doldursam bolar te. E, şeker azdy o sebäpden. Şeker tükentirmäýin diýdim. E, Mazaklaş ýöne şekeri az üçin az aldym. Bir ýerde gyzyl gyzyl ba, gördüňizdämi gan ýa gotdy ýöne elleriňize. Gara gyp gyzyl bolupdy. Hyna goýun ýanak bir eliňden gitjegem däl. Bulam gaýnamana başlady. Şekerem içine taýlaýarys. Bu şekilde. Hmm. Şekeri bu şekilde garyşdyrýarys. Oň üçin aşpezhananyň gürpi biraz e, harapdy. O sebäpden Biraz men bu şekilde gurup getirdim. O sebäpden eliň saýasy görünýär diýen dostlarymyz bolmasyn. Aşpezhananyň gurplary şu wagtda harap bolupdy. Wideom doljakdym. O sebäpden ba ýana onça bildiren ýok dorabar köp bildiren ýok. Munam garyşdyrdyk. Muň içine internetde görüpdim. Blueberryň içine limu hem sykýarlar, limuň suwuny sykýarlar. Men bolsa limu sykjak däl dorabar. O sebäpden bu düzgünde biraz gaýnatjak. Ýani bir 10 dakika ýana gaýnatjak bu şekilde. Ondan soň näme bolýar dostlar? Görýäs. 10 dakikadan soň. Hawa dostlar, şu wagtda boldy. Ozalky halyndan bu öýle bir hala geldi. Gördüňiz dämi kança? Ozalkydan bu hala geldi. Dostlar içine çimçänem gaçyrdyk. Çimçänem çykardym. Ograda goýdum biraz. Muň daşyndanam alarys. Hem bir elde kamerany tutan üçin. Gaçdy haýyr. Kamera gaçmady, özüm gaçmadym içine. Çimçe gaçdy haýyr. Çimçe-de ajygypdyr dostlar. Şirin boldum çimçe çimçe şu wagtly doýdy ýany menden öňde. Biraz sowysyn dostlar bu şekilde goýjak. Sowyndan soň bunuň mazasyny nan bilen dadyp görjek. Närak bolupdyr sizlere dogrymy aýtjak ýany özüm göwnüme geldigimi. Ýany mazadar bolupdyrmy bolmapdyrmy. Ýene 3 sagatdan ýa 4 sagatdan her wagt sowyn pille wideolaryny dolan sizlere. O sebäpden Ýaňy men on, on bäş dakika gaýnatjak diýdim, amma 20 dakika, 25 dakika gaýnatdym. Nä sebäpden? Men ozal suwy köpräk guýan ekenim içine. Oň üçin wagty biraz üstünde bolmak gerek dostlar. Wagtyny bir bada aýdyp bilmeýän palan diýip. Wagtyny her wagtda bolan pilaw ediňiz boldy diýersiňiz. Kança bir gözel boldy. Ýa zähmet çekdik muň üçin. Ho dostlar, sowyndan soň Ýene wideoda bolýas sizler bilen birlikde. Sag boluň onda. Hawa dostlar. Böyle bir şüşe tapdym. Ama kiçiräk. Ee, kiçiräk bolsa da muň içine taýlaýos. Muny muň içine taýlaýos. Ee, muň içine dolaýyn. Muň içine dolaýyn. Biraz gördüňiz dämi? Gaçan ýok ýany mana. Kança ýagşy boldy. Ýani gaçan ýok ýani. Gördüňiz dämi? Hiç gaçan ýok. Muny şuň içine taýlajak. Ee, şuny dolandan soň şuny dolarys. Eger galan bolsa ýene bir närseler taýlarys. Şuny dolarys. Bugün e, video e, şul aşpezhananyň şunusyny bir çüreýin pekgesini. Aý şamal ýatan ýanak boldy. Muny açanym sebäbi biraz isi bolýar ki dora bir is çykysyn diýip biraz sesini köpeltdirdim. Gepiň ozalanda köpräk şagda ses gelen bolsa şunuň sesi de dogry bir baş ses ýok bu ýerde. Muny şu işäň içine taýlaýas şu wagtda kamer kamerany Bir elimde kamera dolup, bir elimde muny taýlap biljekde, muň içine gaçanam ýok dostlar, gördüňiz dämi? Sebäpden muny dolýas, dolandan soň. Mazasyny, tadyny sizler bilen birlikde görýäs. Assalamu aleýkum dostlar. Men Ali Kerimi. Ortadan bir gün geçdi. Muny sowutdym. Muny dadyp görýäs. Bu gün tagamy narakym bolupdyr dostlar. Hmm. Bu şekilde alýarys. Köp goýy bolupdyr. Ýagşy. Köp gözel. Çaý üçin dogry Şire e, şekerem köp bolmapdyr. Meniň e, şekeri men az e, az bolany ýagşy görýän. Onuň üçin piýalany dolmapdym. Ozaldan gören bolsaňyz wideony. Hawa dostlar, e, e, biran dostlarymyz aýdyn bolar. Ali Kerimi e, bu YouTube video üçin dolýar diýip. Ama dostlar, e, YouTube üçin dolýanda sizlere dostlarymyza bir e, Kemaýetli bolan ýa bir video dolýan. Muny görüp dostlarymyz köp närselere pikire gelen bolsa ýa düşünen bolsalar, bu videony ozaldan gören bolsa düşünerler ýani kança zähmet çekdik, dogry zähmetiň arakamyny bildik, dorabar muny internetden görüp örgendik, nädip murapba bolýa, ony zähmetini etdim. Iň ozalda gurşadym dorabar hemmesini. Ikilenji sapar dorabar Ýani hiç kemiti bolmapdyr, şeker köp bolar diýip gorkdum. E, şekerem normal bolupdyr. Ýani göwnümden makul bolupdyr. Onuň üçin YouTube adresi begeniň, gyzyl dükmany paýlaşyň, dostlaryňyza wideo paýlaşyň. Ýene böyle-böyle wideolar geljekdir. Sizler takyp ediň dostlaryňyza Ali Kerimiň YouTube kanalyny habar beriň. Sag bol dostlar.